Cavan dostlar, ey cavan dostlar, ey Müslüman cavanlar, dinleyin. Bir tovar Hudaýyň dostlary Hudaýa yalvararlaryna näme diýenmişdik? Hamana Hudaýa ýagyn ýaksyn niýjek bolarlaryna. Hudaýa Bahaimrut Ta'ba düzde otlayan malgaran hürmetine diýenmişdikler. Yine diýenmişdikler Sibyanun Rudda imtirun çağılan hürmetine diýenmişdikler. Ve şebabun rukka imanlarının mekam gayratlı cavallan hatirasına diýenmişdikler. Mana abi başta gurruna aytıp bermeliler vesselam deyip düşamal. Qaytay deyin Allah'dan yağın dilerlerine şeyle dua et diýenmişdikler. Hudaýa bize günahkar imtirun çağılan hatirasının hürmetine otlap bilen malgaran hürmetine ve şubbanun rukkan imanlarına mekam cevallın hürmetine deyip dileyenmiştikle şeydi. Dua etmeyennem deyip din bernamadan, asıl zindigin bernamasını Hudaýdan yalvarmak bolmaly. Hudaýdan kan dilen, kan dua edin. İşlep bilen yerinizde, kargaňyzda, karhanaňyzda, öýüňizde, namazhanaňyzda, idaraňyzda, işleýän ýerinde, her ýerde bolsun. Öz otaçygyňda. Hudaýjan, ayıplamız örtügülü bolsun, korkýan ýerimiz aman bolsun. Hasta adan tekbiriň arasynda, adan kamat ba adan kamadyň arasynda, dogalyň kabul bolýan wagty.